Hemmäňize salam, men Ataş Mämedow. Bugünkü AutoCAD videomda siz bilen stretch, ýagny tündürme guralyny görürs. Şu modify menüsindäki şu ikona bolan gural. Stretch türkmençe manyny ýagny aýtşymaly tündürmek bolýar. Aslında diňe tündürmek däl, gysmak üçin biz ulanyp bilýäris bu guraly. Şu ýerden bir tane geldim, rectangle çizdim. Stretch üçün ilki biziň stretch'in gyýytka ýoly C enter we stretch'in bize soraýan da şul aslında. Bize birleşme nokatlaryny soraýar we şu birleşme nokatlarynyň tutup biz tündürip çekip ýa-da gysyp bilýäris. Meselem şu birleşme nokaty ýa-da şu birleşme nokaty ýa-da şu senini biz tündürmekle çekmeyi saniye adayımızda mesela şu iki birleşme nokadyny ya da diňe şu birleşme nokadyny şu penjireň içine aljak görnüşde ýaşyl penjireň çizdim. Geldim, klikledim. Bu enter bastım. Şu yerden gelip men sen görnüşünde ortama ýapaýyn. Çekip tündürip bilýän şeýlerek. Escape diýdim. Ýene enter diýdim. Şu iki birleşme nokadyny saýlap men şu dört tuşlumyň boýuny beýgeltmek isleýändim. İkisini hem penjireň içine aljak görnüşde çizdim. Enter diýdim. Midpoint'undan tutup ýokaryk tarap çekdim. Ortamada çekin. We näçe tutmak isleýän, meselem 500 ýokaryk ütkemek isleýändim. Beýgelmegini we elime şulara alak netije geldi. Senlik ýagdaýda çyzgylanmadan boýuny uzaltmak üçin hasawty meselem şulara alak bir 4 tuş kulan ýagdaýynda bir minut ýa-da ölçegli çyzaly. Resi enter diýdim. Nokat saýladym we näçe muňa 20 kur rectangle diýen. Geldim, top diýdim, ekrana sygdyrdım. Şu ýerden men boýuny 2000 etmek isleýän diýen ýagdaýymda C enter diýdim. Geldim, şu iki grany birleşme nokadyny penjireň içine aldym. Enter diýdim we şu nokatdan tutup ýene 1000 diýen ýagdaýymda şu çyzgynyň boýu 2000'a uzady. Geldim, delete boldum. Stretch'i şulara alak ýagdaýlarda atdordy stretch'i has aňsat ulanmak üçin biz şulara aly bir gyýytka ýolyny hem ulanyp bilýäris. Şulara alak bir 4 tuş çizmek isleýän ýagdaýymda kontrol düýmesi bilen men stretch'i has şart ulanyp bilýän aslında. Kontrol düýmesi has kömegi ýaraýar. Dürli funksiýalary taýt ütkeş görnüşlerde ulanyp bolýar. Meselem kontrol bilen bile basyp kontrol düýmesini basyp mouse'umyň jep düýmesini birgedek basyp şu iki birleşme nokadyny penjireň içine aljak görnüşde çizdim we birgedek ýene aşağı gelip mouse'umyň jep düýmesini basyp saýladym. Ondan soň gelip men şu ýerden hem görüşmede stretch bar. Şu ýerden tutup çekip men ölçegini götüp bilýän. Kontrol meselem 200'lük ýa-da 2000'lük bir artýyş isleýän ýagdaýynda şulara aly boýuny götüp bilýän kontrol Z diýdim. Kontroly basyp täzeden gaýtylýan mouse'umyň çep düýmesini basyp bilelikde birgedek basyp mouse'umyň çep düýmesini we şulara aly penjire aldym. Soň gelip şu ýerden men birgedek basyp içe tarap çekip meselem 200 içe git diýen ýagdaýda şulara aly ýagdaýa gelýär. Şu ýerde şulara aly bir ýatlatma bar. Stretch käbir ýagdaýlarda kopýalama işini hem edýär. Meselem circle diýdim. Bilýän bolsaň circle'larda bir birleşme nokady ýok. Şol bir ýerlikde radiusy bolan bir obyekt. Meselem men C enter diýen ýagdaýymda we şu obyektini saýlap enter diýdim we şu tarapdan çeken ýagdaýymda move hereketini etdi. Bize şulara aly kontrol bilen ulanan ýagdaýymyzda meselem geldim, kontroly basyp mouse'umyň çep düýmesini basan ýagdaýymda gelip şulara aly stretch'in köpertmek funksiyasy hem işleýär. Şulara aly
Ne şu ko'pirtmadi. Keldim. Shular yani bo'lishdi. Ko'pirtib bilyapmiz. Kısaçarak stretch funksiyası şeylerak indiki videolarımda görüşeceğiz. Kadrlıkça hemen de hoşça olun.